Salam qadrli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam Halmurada. Bugüne yine de birinci gün hoş gördük sizi bu kanalımızda. Esselamu aleyküm hürmetli vatandaşlar. Vali çağırına size de salam. Salam. Vali çağırına da şunu yattan çıkarmalısınız. Bugün hakikaten birinci gün. Näme bolup geçti bir hepden dowamyny sizin ünsüňizde nämeler çekdi? Yurdun içinde nämeler bar, näme boldy? Gelin şu gün esasy alıp barjy bolun menem dinleyijiňiz bolayın. O arasynda näme bir zatlar koşmak bolsa koşalım. Ha, bolýar. Bugün vatandaşlar Halmurada kendim yaramak diýse de çekelep çağırıp getirdim men bugün. Ya o näme. Indi daşta urakdaki bolýan zatlar barada aýtsak, birinji şu Türkmenistanyň içinden başlaly. Halmurada nämeler bolup geçipdir. Ine Watan habarlar programmasyna giýje günüz ala takyrdy dawara. Ýene çağılar bağının ýa-da çağılar ýaş çağılar üçin döredilen lagerler barada gurrun berilýär. O welaýetde, bu welaýetde bularyň ýanky terbiýeçilik barada, watançylyk söýgüsini ösdürmek barada, ine işde üstüne basyp aýdaýyn, watançylyk söýgüsini ösdürmek barada işler geçirilýär, ýanky çağılarla aýdym saatlar geçirilýär. Garada watan näil söýmeli, ona öwredilýär. Gepin ýetgäsi şu biz geçen tapar bir gepleşik etdik kemine bilen. Watany süýdirjek bolýan bolsa, watan diýmek bir zatlar tersine diýär. Ýani şu watanyny bir zatlar tersine bolup geçýär. Şoň üçin hem zorluk bilen çağlar ýaşlykdan watana süýgü diýip bir zatlar oýlap tapýarlar. Onuň bular kasam düzýärler. Çağlaryň kiçilikden watan näil söýmeli, watana näil we paly bolmaly, prezidente näil we paly bolmaly, ine ştatlar öwredýärler de ýem şataýda lagerler zatlar işleýän bolsa çağalara şo ýerde şolar ýalyky işler hem geçirilýär. Ine ona aýdaýnydim birem ýanky Türkmenistanyň häzir aýagallygyna ine daşary urtlar bilen ara gatnaşygy has ýygdan gurnajak bolup dyrjaşýarlar. Onum şu sinna otursaň şoňa eltiýär-de, şu zatlary, şu pikre eltiýär adamyny. Şolar ýaldatlar pikir etmäge iterýär-de. Ine aýdalyna daşary urtlar bilen ara gatnaşygy hem söwda gatnaşygy goýmaly diýip ine Türkmenistanyň önürleýän önümler bar. Plastika we oturguşlar önürüp başlapdyrlar. Aýagy alüminydan oturgucun özi plastikadan plastika materiallarym plastika we materiallarym Türkiýeden getirilenmi? Gara ondan ýygnanan onuň muny çüýdakyp çüýläp oturuç ýasy diýip daşary urtda ekspert edýär görkezýär-de halkyň öňünde. Bulan bir näme diýip gözwagçylykmy? Gözwagçylyk diýip aýdaýyn. Materiallara başga ýerden alýan çüýk hakyba mine bir önürýär. Ekspert edýär önümler Türkmenistanyň önümleri diýip label dakýarlarda, label diýmek näme? Etiketka mı näme bir özüniň logosyny dakýarlarda. Indi buna mine daşary urtlara şu önümleri Türkmenistanyň önürleýän önümleri ekspert edýär diýip ýanky paýta önümler, paýtadan önýän önümleri görkezýärler. Aýyny ýüplük önürýär, ýüplük satýar, mata önürýär, mata satýar. Onuň bu ýuwjy arasalaýjy işleri görkezýärler, Clorox-my ýene aňyrbäri aýny ýuwulýan öýüňe arasalaýan işleri. Onuň bu maşynyň ýagy diýermiň, oň ýaly işleri önürýär diýip garaz görkezilýän zatlary bir gaty bir uly bir ösen döwletiň şoň Türkmenistany aýtmasa diňe sujetini, kesli sujet görkezseler-de bir ösen döwletiň içinde önürleýän önümlere meňdiýär-de aýagallaryny önümi önürýärler. Ine kawiçkaň içinde aýdaýyn, aýagallaryny önümi önürýärler. Ýöne halky aç. Halky aç, halkynyň bilim tarapdan
Ehli tarapdan iyide galan, medisina tarapdan iyide galan. Inni şu göz boyalçılıkları var da aydasın de üstünü basıp. Taşerutlarını biz satya şu önümleri eksport ediyaz diye. Yani hanı pulu. Hanı geliyen yerdecisi. Ondaşındanım ekrançılıklarım ene gülyalı dip görkediye. Ayağallığına ne daşoy velayetine de ekrançılıklar görkediye. Almalık mı, erik bağlar mı, ondan geliyen hasıllar mı, qaraz bulan hemmesi bol telki Türkmenistan'a yettiya dip görkediye. Üzümçülük yerlerini görkediyeler. Ene plan vilayette ene giden üzüm önümlerine önürlüye. Bundan ene näme ýasýas, onu ýasýas, ne şiireli önümleri ýasýas diýip görkezýär. Bal wareniýe ýene. Mene diýen, onan üçin halk aç. Bu zatlarym ekspert edibilýän bolsalar. Bundan ene içkili önümlerim ýasýan bolsalar. Hany onuň pullary. Näme üçin halk aç? Nişonu üstüne belläsim geldi göräýmäne ekrana seredýän goýun ähli zat gülala güllüp halka mene şu zatlara seredip yalmynyp onanyp oturup ýuwdunyp zada ýok ýöne suratyny seredip ekrana seredip ýuwdunyp oturmalylar. Ne halky şeýdip Allah gelýärler. Näçe ýyl bäri halmrada, näçe ýyllar bäri Allah gelýärler. Önüm önýän bolsa bir nime bir kärhanaň içini görkezýärdi. Ulu kärhana önümler önürlüp dur, gidip dur avtomat ýagdaýda ýanky abarudunyalar ýörep işläp dur. Ema içinde bir işgärem ýok. Bir işgärem ýok. Hiçsine tödem meren oklar. Ýöne aýlanyp duran aparatlar görkezýärler. Inet ýurdumyz gülýäli. Halkyň gözüne çöp atmak üçin ine şunça önümler önürýär, tonna ine ekspert edýär. Daşerutlarla ara gatnaşygymyz gaty gowy ýola goýulan mundan beýlegem has muny ösürür berkiders diýip aýdýarlar da. Inni özüň şoňana edip başlasa şular ýaly ýagdaýda halkyň gözüniň öňünde şul işleri edýän bolsalar diýmek şol döwlet çökün. Hiç bir döwlet öýdi şular ýaly apravdasiýa etmez. Hiç bir döwletde şular ýaly täzeliklerde aýagallygyny ýankyýal zatlar görkeden oklar. Täzelikmi? Täzelik barada gurrun etmeli, halmrada. O çykarýan üzümüň alman kime gerek? Täzelik diýip şu zatlar aýdýarlar, halkyň gözüniň öňüne, gözüni boýamak üçin ne şu zatlary önürýär. Hiç bir döwletde men intek görmedim, täzelik görüp intek meydana çıkarıp ine goýunnamyz bar. Ine bağlamyz almalar var. Ine üzümlerem mösiýe, buğdaýymyzam gowy, paýtamyzam gowy diýip görkezýär. Täzelik däle ol, halmrada. Näme bul Türkmenistanda bolup geçýän atlar näme bu? Bulan mujarlyklar näme? Aýdaýyn mı Sarny biraz ursat bersen? Ola size garaşyp otyr aýdarsyňyz diýip. Gaty gyzykly gurrun berdiňiz, beýnen sagam. Gaty jaýdar söz tapdyňyz da şunu, göz boýawçylyk. Ine şol ady barda özü ýok. Diňe göz boýawçylyk. Ol ekranyny miwany görkezýär, bankany önümi görkezýär. Her zady görkezýär bolup, ýöne şonu halkyň durmuşyna ýa döwletiň dukanlaryna görmek bolanat. Şu görkezilýän zatlar lükgölügine ählisi daşary döwletleri çykaryp, şu taýda daşary döwletden puluna satylyp, pulum daşary döwletde galýar. Ýöne ýylyna gelip halkymyza berýän ýeke köpük peýdasy ýok, ýa hazina ýa büdjete giren akşatlar. Ýani siz aýtdyňyz, gülküm tutdy bir zat, ona aýdyp bereýin. Şol diýdiňiz da, oturgyjy plasmasasyny Türkiýeden getirýär, aluminium Türkmenistany ýok diýmek onuň şu Ukraina döwletlerden getirýändir. Biziňki şol taýda şol ikisini sepleşdirip şurup tawlamak da şu onuň ene Türkmenistanyň önüm diýip görkezýär. Şuňa gülküm tutdy. Ýa çağa döwrümi 60-njy 70-njy ýyllaryň gurruny şol
Şimdi göre Türkmenistan'ı ölüm var yani. Pomidor deydi, hıyar, neyme bir balgarbuş, üzüm, şular yaşlıkları kaplanıp uğradılar da. SSR'ın da beyleki respublikalarına öyle çinemi. Türkmenistan'a ağacı önmenden şu yaşlıkları şu bilen Orsiyetten ya Belarus'tan ya Ukrayna'dan geliyor. Vağırlar. Ondan sonra şu böyle çağalara şu bir yaşlı neyse tarafta uğrayan morsan kaptalı aşağı üstü şu hemmecini beş köpükten tölerdiler şu diyor. Ondan biz oturup şu yaşlı yaşlı kasiyatta şu ağaçlarda gelen ağaçlardan. Bulan komşu gelen iki tane demir bilen yankı bir plasmastan ne oturuz ya da biz önümü önürdük diye. Değil mi? Bizim şu çağalık dövrünü önümü ne devlet bilipdir, ne hükümet, ne halk. Şu beş köpükte ne de oturup dursa yani onun ödümü de miyeser etti şu pulda yurdun taşına giden artı ödümü de maşalahımı da harc edildi de tapavudi. Ene ol bir. Ene siz ayttınız şu yankı şu teplisi önümlerini orkadiyalar ay ene hıyar ösya, pomidor ösya, bunlar ene kaplan ya hava uğradı ya han sol önümler. Yurdun içinde de he meceli eksperte gidiyor. Onun için şu yankı açmak pul yurdun taşında galli. Yani şu almasam üzümüm, pomidorum, hıyarım bizim halkımızın sağlığı için ören zarur zatlar öyle çal. Esasan denan hamile bolunu ya da gögreli bolunu şoňa şu vitaminler gerek hemmesi. Almasam armudan bizim hıyarım duzsuzam durul önüm gerek. Şol çağa iýmit bolup hyzmat edýär. Hem enäde öme berýär, gurbat berýär, güýç berýär. Çağa sagdyn noýa, ene sagdyn bolýar. Emma şu zatlar halkymyzyň durmuşyny el ýeterli bolmansaň, ine sana çağalaryň ölümi, ine sana ýaş eneleriň ölümi, ine sana uly keselçilik. Hemme zat öz başlanıcı bardy her zat. Derýada birden emmele gelene şolum şellere bir ýerden çeşme bolup dömüp çykyp taňulýar. Ine biziň tragediýamyzyň Türkmen köküne palta urulýan sebäpleriniň biri mene şu. Önürlen döwletiň içinde ýok. Birinciden, ikinciden bolaýandy el ýeterli däl, halkda iş ýok, aýlyk ýok. Üçüncüden şol halkyň imanyndan soňra ol hemmejik önüm daşar ýurda çykarlaryny ol ýurt üçin, halk üçin, döwlet üçin önürlerini aňladan tersine şu halkyň ağzyndan kyn kakyp alyp daşar ýurda çykaryp satyp puluna mewjublaryny oraya ene jenayetkar haram howdy hökümet ya topar. Ne şunu şu sen aýdanly ölçärinde şular ýa jogap bardy. Ýoksa bir şunçalar öňüri ýatyp görkedi hakykatdan siziň aýdyşyňyz ýaly gidip ýatansa içinde bir adam aýlanıp ýüplüklerin arasyny niýe ikidan han şol ýüplükler han şol matalar eger şol matalar ýalyklar hemme zat bar bolsa näme üçin biziň gelin gyýdylamy bular ýaly ýarym ýurt eşikli gelip berer otaýda şu hökümetde işleýän ýa şolardan bir zat haram gazanç edip masalasyny ekleýärler çağalary ýa denalar bolmasa beýle halky görüp otursa aşabadyň daşyny aklyny ýagdaý. Bir daha edeyim. Şu yüplüklerini ýerä gidýär diýeňizde, daşar urtlarda oturan öz adamlary bar. Ne meselem, bir meselany mysal getireyinne. Men birini tanıyan, men tanıyan bolup çykdy-da. Moskwada yüplük fabrika dälle enni sklad bar. Şu Türkmenistanyň gara ýollary bilen satyn alýar. Ýanky yüplükden edilen platsensalar var. Kukonly platsensalar var, pakrwalar var, prostinler var. Ýanky ulanýan stol üstüne skatertler var. Şolaryň hemme önümde. Esasen platsensa önümler çykýar Türkmenistandan. Inni şolary gara ýollar bilen çykaryp getirýän ekeni paçka olar kip edýän ekenler, kip. Onuň buny şo taýda özi gara ýollar bilen hem ýanky magazinlary paýlap biznes da ol. Ol biznes ýöne gara ýollar bilen çykarýan Türkmenistandan çykarýarlar. Olar kimler çykarýar? Şo tekstilni ýanky bizdäki kombinat bar. Yüplük önürýän. Şolaň Nahmata kombin.
Ha o ana ini şolorun başlıkları ha o bileleşip işleşiyorlar. Plan yere plança tonuna uğratmalı. Plan yurda plança tonuna uğratmalı. Bulan hem de karayollar bilen uğradılıyor. Pulunu kim alıyor? Pulunu yankı nakmata kombinatın başlığı. Onun yankı buyruk veriyen kim buyruk veriyen o da şol. Onun angırdak oturun da şeritak oturanlarım bu ardan makatının geliyen için özcübülerine giriyor. Böyle biznes ol. Biznesi ol. Ne yerleştiriyor, ne realizavat ediyor, bunun öz işi ol. Daşarut oturan biznesmenin. Ol biznesmenim kim? Olam aslı Türkmenistanlı. Moskva'da oturan. Yine de açasan yankı mağlumat. Yine şu biznesinde bir şey mesela görünüşünü alıp veren vatandaşlamada düşünüklü olur yani. Beyleki görünüşlerini hiçsini değilmeli. Yine nakmata fabri cinsi matanı öndürüyor Türkmenistan. Şu cinsi matada yine bizim şu paktamızdan. Bunu Karadere döküp, zahmet çekip yığınayanın Türkmen çağısı bilen şu enatası. Sonra şunu fabrikte ucuyupsuzca sakı için 14 saatler işlep şunu mata edip boyap çıkarıyanım yine bizim Türkmenler. Sonra şuları yani kayıtsınlar Türkleri bilen, Oralarları bilen Türkiye uğradı yani. Şu tayda şunun yine de şu Türkiye işe giden bizim yine Türkmenlerin anlamadığın ele bilen cinsi koynak ya cinsi varlık tıkıp Avrupa'da satıyor. Mesela nahil peyda görülüyor diye son Türkmenistan'ın ayda bir kişilik cinsi varlıklık materyalım ya koynaklık materyalım alsa sonra en kıymeti $5'dan alıyor. Bana aydana adam var. Son getirip money Türkiye $10 satıyor. Türk'takileri yakını becerip yam optam $15-20'dan satıyor. Avrupa'da bizim son magazinden yam $30-35-40'dan satın alıyor. Yine West'ta. Yine şu birce yine cinsi matan tarihi ya yine geçiş yolu şeyli. Türkmen'e ne magalli? Şol satılan $5'lık bastı bir kişilik yani balık diyelim var mı yani köynük mata pav diyor. Şu $5 yerli karhana galiyor. O işe verilen yerli karhana öz pulnarsa şol bir kişilikten $1 yok şu benne. Ferdik görün. Ahırkı neticede de şunu $40'dan satıyorlar da aşırı devlette. Şunu biznesin değil mi? Sepoşkasın yan kızın cırını. Şu pastadan başlayıp tayyar önü mesele Türkmenistan'ı önlük edip yasap olunak mı? Sonun gelecek aklı $40'lık pul Türkmenistan'ın hazinasına girse işleyen işgârin eline $10'dan verilenini bulunak mı? Bular $1 malına. Demek son işgâr ya pastan önren adam o nesi o yaşamalı. Ya o nesi köp kalmalı. Yine dinle birce nakmatadan getiren misalim olsan. Aydı ver. Bir çağa kalk 15 köpükleri yediler. Kilogramına. 15 köpük. Bana şuları yani. Bir kilogram pastadan yaşam suyumunun neyse önüm çıkıyor. Onun anağının hesaplara koyulan pastası olunsa yönüme şu bizim matamızın getirip satılışınaydı yani. Onu Türkmenistan'ın qadağan ettiler. Pastanı ve pastanın önüm satın almağı. Şunun için aylolu yolla satılıyor. Onu Amerika ve Avrupa devletler qadağan ettiler. Ne için? Sağı zahmet kullanılıyor. Yani Türkiye gelse de yama başka yeme öğürlerde. Bunun yolu kan. Yani yönüse bilen halkımızda vak ediyen daşarı yurtu biznesmenim, hükümet yolbaşçılarım. Mene göremek belki bağ olsa da bağdır bir yerlerde. Yani sevda edende de halal sevda etmeliler. Önümü önrüne de bir zat kalmalı. Onun elinden hem zat kanır varsa bizim hakkımızın düşüngünü 30 yıllar şu sevda 30 yıllar bedeli ötü öyle çağını şuun değil. 30 yıl şular real gözüyle kallı bizim halkımız ağlayacak mı sen gülecek mi sen oğul. Yahil bebeyle bu zatlar öyle. Ben oturup şu zatlara akıl yetirip bilemem. Biz bütün halk ol değerhanede yaşayan yani hakikaten. Sağ adamlar
sağdığın fikirli adamın etmeli işi derler. İsler hükümet bolsun, isler bäriýany bolsun, ministrimi, sowdagar, kim bolanady. Şu harit kimin elinden geçýän bolsa, şoň eline pul gelmez galýandyr. Şol seretmeli, kim şu eller gabarçaklap kimden geldi şu haridin göz başı. Näme düşýär şoň eline, şu men satany alan malymdan. Şoň üçin Amerikalar şoň gadagan etdi. O çağan zahmede ol. Ol mektebe gitmedi, okumadı, sırkav, on näçe son keser tapın, näçe öldü, kim o statistikasını öğrendi ya? Türkmenistan'ı, yok, hiç mulçan. Böyle insonu ölüm, aydılan günsüz görünmeli. Mendel. O da nemede, Ferhat oturyan biz çağa kakşılatları analiz edip bilmeyen ekenikde, ne derecede çağalan zahmetinin ulanyanlığını, bir de on meşköpükten berilip, en sonunda bir ay cemleyen hiç adam düşünü, onu bir 20 ya 30 manat dolayı da rubullen. Hiç satmalan ol. O da yetene. Näme günne bir çağa näme bir 10 kilo yığıp bilerde yığıp bilse. 10 kilo yığsan, ýa 10 meşköpden bir manat 50 köpük bolýady. Ha, 1 manat 50 köpük ýöne nämedi? Ýüpek paýtan kilogram 10 meşden ak paýtanky pamamy 20 köpük deme. Şoň ýa bir zatdy. Ak paýtan Apaktardan mı? Onun sapar ağabeyleyen de sonra görürüz. Apaktan mı kaya nime? Ha. Yüpöňki Apaktardan. Yüpöňki 20 apaktan kam 15 bolmalyna. Şoň ýalyk bolmaly. Onuň günüň ahyrynda sen ýygnaýan paktan bolsa bir 15 kilodir da. Bolsa 10-15 kilo. Ýöne norma berilýärdi, plança ýygmaly. Onuň sen çağa. Sen ula adamyň hojalygynda bar bolsa, gidip bilmeýän bar bolsa, beýleki ýaş çağaly eneler uluraklaryny ýiberýärler de maşgalatyna, paty ýygmaga. Kiçilerini teretmeli, öýde gidip bilenjekler. O döwürde bir hili häzirim şeýle bolýan, häzir hasam beter. Ýöne o döwürüm gaty neme bir jistok eken halka seredenne çağan kime goýup gitjeksen aglaýarmy, kesellämi, işdäse bamy ýokmy? Hiç kim seyretmeýärdi. Çağlaryny taşlap gitmeli bolýardy paýta. Ýöne şo ýerde çağlary seredýän sajyklar zatlar bardy. Sen çağan yarasa da yaramasa da şoň temperatura galyp ýatsa da sen şonu çykaýmaly paýta. Eger sen çykyp bilmeseň, onu getir, spravka getir, näme getir. Onuň bul enelerim ulrak çağlaryny uradýatlar 8-10 ýaşly. O çağa näme ýygyp bilýär? Bir 5-10 kilo ýygyp bilýär. Ýok bilse. Şuňky başlanyň şanslarymyz şuňky şol 35 ýaşdan ýokarkylar bar, 50 ýaş, 60 ýaşa baranyň kimem bolsa. Şol ýanky paxta ýygýan raýonlarymyz bar, ýanky etraply. Ketli şu ýanky aýdyşyna diýär. Ordan çağan bolly, üç çağan, 5 çağan, ordan jektek çağan, bunlardaky tapawdy ýok. Ýok ben gidip sen ýygaýmyn. Şoň üçin näme diýäne kelene gene de bir aýlanç. Yani vaka şu geridilen düzgün çok Sovet zamanında o şu bizim halkımızın genofondyny urulan palta şu eneler şu çağı ağlamasın men meydanyna gelýän çändip şu pamyga ýanky triýagyň suwuny batyryp çağanda onu ölýän ekenlerde. Şu gelýän çağı şu çağı ýatýar. Azam bolsa, suwsuzam bolsa. Ne şol yetişen çağalar ne şuun kulne hemmejigine baba bolup mama bolup oturany bar, ýa ata bolup berýän gatykka. Onun genofondyna girdi o zatlar. Düşünýär. Şoň üçin şol Türkmenistanda şuma orta ýaş 46 ýaş diýerdi. Nerden sen onun uzak ýaşajak, sen ente gunnawda kan. Enin ak suýdunyň ornuna sen bokurdan pasta bilen ýanky tirek damdyran bolsalar. Näde sen onun şundan çağı bolsun. Ýöne şol şu beýleki 4 welaýat aýdýan, o döwür Balkanyny partasla ekranna, şol 90-njy ýylda men deputat döwürden ýok, ben takazlar batýan, çykdy paxta diýilenler. Ýöne, şol ştaýda bir zat halmarda öňkü garrylar aýdýardy-da. Ine çağlary şu meýdanyna bolýan aýallarym bardy. Bolýan aýallarym bar eken meýdanyna göwreli. Meýdan Dogulyança gitmeli paýta.
O, şu göğürelim olsan gitmen. Men şu doğan çağılar aydı yani o yemeğe çağını yatır diye de ya telarına çağını şu köylögede Kemal gel bakırda onu yankı partanı sırşap bitiriyatlı partanı yeni Amerika diye de partasını yığma. Benim Bunu aşkım. hem sen belli Bargadira milliye kalkol başlığı milliye komünizm milliye hemmesi belli hemmesi haberli. Yani şu halkımızı şey edip edip koydular hemme taraflayın. Ondan nereden sağdan neseler? Ben Başka edip verecek halmına yenim bir da. zadaydı. Yenim bir zada şu üstüne koşayın yadıma düşüp dururken. Şu SSR doğru men yankı harbi meseleni alıp bardım da yemedi parlamentte. Sonra cemi Türkmen milletinin 345 tane ofisiyer var. Bütün SSR'ın koşulu. Cemi. O tayda ne 2 milyon adam var. Bilemem umumi koşun sanı. Sonra cemi Türkmen ofisiyeri leytenanttan başlayıp da yaka bir general leytenantı selli. Yine cemi. Yine 345 ofisiyer. Şolun içinde de yekece lötçük istrabiteli yok. Yani kovasız yemedi asmanın uçanın yok stratosferinde. Yani Türkmen bolunak organizmi. Türkmen organizmi yok şolar yalı çıdandı. Hep çağalıktan ine pasta yağı da herlenen doğduğunu yankı şol triyanın suçarından iyi metip olmadık, işçisi yetmedik, uzaklı şol Thomas'ın cevdasını kışın anzağına meydanına geçirdi. 70% ilatımızın ovada yaşadı. O çağırına 70. yılların başına kalkozda yaşayan adamlara pasport verilmedi. Ondan ona gitmesin ya göçmesin. Biz bir rezervasiyada yaşayan indeysler yali ol Amerika'da. Katı kän halkımızın geçen kıyınçılıklı durmuş yol yönetim zatları üns verdi. Han şu dövrün jurnalistleri ya şondan sonra dövrünü vurup yaradan kahraman jurnalizmi, yazıcımı, pozicimi, şairmi, yenen barda zatları cigin açıp bir kadının zatı yok. Umum bir kısan makale yazılı olup özlerini çok ama şan şöhret kazanmak için. Yani iyiliği değerli şu da atla bağırdı. Çıkış edip bana halkı bağırdı, ağlat edip canını vefat eden iki adam milyon. Oğlum yankışır, Ana Sultan Kekili varınız merhum. Sonra her şehirde bir yadigarlık koyuyorsun ama fakir yanık geçti. Ben halkım Türkmenim deyip beni. Çok gördüm aşağıladın etek yankı değerlikhanede sakladılar şunu tutup. Ana bir Türkmenistan 300 tane yazıcısı, şairi, jurnalistleri biri var çon kapısını tıkırlıp halının haberarlı mı olçan? Bir belyanım şu şair şiirler türmeden gelene 89. yılı baranını sonra elinden tutup ağlattı. Başka adam elmene kapısını. Bir çok korvanalar edip benim Mariana kendine şiirler. Olam korvanaları bölmek. Olurundan son şiirler türmeye düşüyor, türmeden gelip baranını şüpholun. Bağışlanman, başka temaları bir gittim öyle şu pasta bilen bağlanışıklı halkımızın sağlığına uğurluğunu ziyan. İnternet tepkilerden atı. Kendi vakit talep edecek. Başka ne emeğiniz var aydı ben? Ne doğduklarım kepek gitti. Oyunu şu meydanlı mesele var adı. Önkü de orada gövreler gelinler hem gıydılar şu ayal maşkalara gidiyen ekenne. Ta doğru yanca kalmak bolanok. O gövrelik bir keseller divayt yamışlar. Garıları, yaşları, gövreli gelinleri. Gövrelik demek diye keseller arkan gidiverin. Onu bakan etmeyen deyip diye. Onun o meydana doğurup görenim var diye. Şu meydana doğruya ondan sonra havar var ya diye de. Onun şolar yalı aylığın statlarım var. Meydanına çağa doğurup ol. Hiç kimin aladasına da değil. Ol bir çağa doğurma ansat zat yalı. O bir eşitişime göre bir gurun veripti. Çağasını doğurup taşlap, bilini uşap, yeni devam ediyor diye de patı yığmağın çağasını karınca basıptır. Öyle baryança çağasını doğurup taşlak diye meydanın kırasını karınca basıptır. O basar karınca. Yulmadık çağa. Indi şolar ýaly jistok bolanna şo nime Sovet Soýuzy. Şonu aýtjak bolum. Sebäbi men onu bir ertekidäl bir ýerden okamolal başymdan geçirende atlama aýdyp berýän hakykatdanam. Pagta gidýärdik biz. Çağa döwrümüz akydýärdiler.
o yerine de sereden oklar, o plan yerim ağrıya, o da sereden oklar, kellem ağrıya, ıssık hava. Çağa diýilýän çağa halmradagym. Şu hapa suwdan içmellerliginem öwredilen ok ýap geçýärdi-de ýanymyzdan. Şu çağa da bolsak ýadymyza düşýär. Ilgap baryp şu ýerde tal agaç bar, tal. Şoň aşagyna baryp birazjyk salkyndamak üçin şu ýapdy akyp duran suwdan içýärdik. Nerden çağa sagdyn bolsun adam. Bulanık suw olam. Hiçme maýdan ok bide şonu içmellerli. Ine şeýdip bulanlyk. Ne görüp oturýan bolyn, bizi nähili edipdirler. Doğru. Şöyle urun mediklerim yeterli. Ödem mediklerime medsestralarıma orslardı. Med punktlarda işleyen orslar. Gelip aylanyp aýdyp agitasiýa geçirilýär. Hapasy içmeň, gaýnatman içmeň. Hawa sygyrlaram gezip ýör, eşeklerim gezip ýör içinde. Malam bakylýar taýlarda. Hawa malyň tedeklerim düşýär. Sizem kesellersiňiz. Kesel kerili infeksiýonly keseller kene. Hawa şonu aýdyp duranokdyr bide. Şo suwdan içmeň diýip. Özleri içenler mi şotu? Yok. Ödler içermi. No. Ne bilýän zatym bar da şo ýyllar. Çağa da borsam şo sinçi bol. Şol magazylarda barjomy ýesen tüküdip mineral suw gelerdi. Işi daýhanyňa gorup satanak olar ýa emel alyp içmäge. Bir çüşe bilen peýdasy ýokdy. Emma şol ýanky sada dilen aýtsak brigadyrlyk, kolhoz başlyk ýa müdür olmuş şäherde işleýän ýol başlyk öýlerini ýaşyklap durardy şosu. Olar hapasy geçen adamlar däl. Şo da urum halkdan öýrüne aýratyn tutardylar. Şol gelerdi Türkmenistanyň mintorlugyna bolýan 5 litrlik demir bankada olivka ýağlar, Greçiýanyňky, Ispaniýanyňky, Italiýanyňky halka şonu rowa görenakdyr, öz öýlerini saklardylar taňyrlar. O halkam ene şo zäherlenen paxta çygdynyň ýagyny ýep gelin gydamyz böwreksiz bagyrsyzlar. Şoň üçin ýaş ene ölümi sağa dogry böwrekler atkal edip ganaýlanlar belakrowy bolup gidip oturdy. Bolsa. Men bilen atmyş şonu wraşly. Bilýän üçin şonu şolar hiç ýer başgalyrmy? Ýa-ni sanasaň bolan gatykän edilen jenaýat ýöne şu ýerde durar, şuň başa näme Türkmenistanyň ýetgeş bir zat gördüňiz, o bar bolsa onu maýdym, onu gutarar şu ýerde. Hawa neme başga tema geçmäkem ýa-ni siziň bir zat aýdyp geçdiňiz-de şoň üstüne ýetireýän ýa-ni gelin gaýdar dinleýän badyr aratyna. Şu vitaminli önümler var. Yani gelin ayarlamada gelinleme görül bolan wagtynda hökman şu vitaminli imitler hökman iýmeli sebäbi özünden başga da ýene-de bir jan bar içinde. Şonam imitlendirmeli. Onuň 2 gat diýilýär-de gelin maşgala aýal maşgala görül bolan 2 gat diýilýär. Şu 2 gat gelinler 2 gat aýallaryň organizmi ikisi trebut edýär. Ýani vitaminleri, mineralleri, ähli zatlary, göwenimleri, ýani göwenimlerden, ýerimçilerden gelýän vitaminleri ikisi iýmeli. Bir san almaýan, soň 2 san almaýmeli bolýar. 2 adamlyk. Şonu aýdyp geçen idim. Sebäbi ene asanam iýmeli zatlar kalsiy, kali, ýani mineral nemeler bar, vitaminler var. Şulardan adamın derisi, dırnağı, saçı, biram dişi, çünkü şu dişinne diş dökülmedi ali şol kalsi köpürek iýmeli. Ondan süýt önümlerini, gatyk diýdi, süýt diýdi, süzme diýdi, ýani tworok diýdi, peýnir şular ýaldatlarda kalsi köp bolýar, şonu köpürek iýsinler gelinler. Sebäbi köp aýdýar da dişim döküldi. Ene birinci görül bolamda plança dişim döküldi, ikinci görül bolamda plança dişim döküldi diye. Ene sebäpleri on çağa dökdi, ene şu ýer çeken men dişim dökdi diýip çağasyna söýýärdi. O dökenok sen dişini. Seniň öýüp bilmeýän vitaminiň ýetmedigi üçin dökülýär sen dişin. Ene şonu aýdyp geçen idim halmrada. Ene ikinci neme mesela geçtik. Bir zaman unutma orsatlar men şu vitaminler görkezip bolýan adamlara nähili bundan bolýan. Siz aýtmadyňyz. Hawa ine beýleki aýtjakladım. Esasanam şu gelinler öýüni gaty
Gowsur etmeli gowrul wagtyny ayallamyz, gelinlerimiz sebäbi çağa her sapar ayal maşgala gowrul bolanyny saglygyny ýitirýär. Onun bilmezlikden ýitirýär, bilimiň ýoklugyndan şu gowrul bolan wagty almaly, iýmeli, içmeli vitaminleri bilmeýänligi sebäpli organizm gitdigiçe pete düşýär. Ştatlar bilmeýänligi sebäpli köp kesel gelin gyzlarda dörep bilýär ayal maşgalalarda. O halmada näme vitaminler? Şu ýa aýtdyňyz we ne şol biledik geçdikden hökümet äseriden halkyň saglygyny. Gögönümler el ýeterlidir. Ýöne biz Ýewropada ýaşapdyrsa, Türkmenistan'ın köpüzi Türkiýede ýaşapdy. Şo ýerlerde el ýeterli aýtlar. Ine men götürecek bolýan vitaminim, şu vitamin görnýärmi? Ine şu ýaşy 60'dan geçerler üçin şu gutik. Şoň içinde 120 sanagy bar. Ine sana 4 aýa ýetýär. Günde birje tabletkany şol nahar ýerinde gapdaljak. Şunu organizmine näme vitamin yetmeýän bolsa bir günlük doza şunun içinde bar. Şunu birje gutusyny alyp içip görseler derre ýüz göz açylar adamy ýyrtýalan gider watandaşlar. Ýöne bir 60 ýaşdan ýokarsy üçin niýetlenir. Bar 12 ýaşdan ýokary, 30 ýaşdan ýokarysy bar, 40 ýaşdan, 50 ýaşdan, 55 ýaşdan ýokarysy bar. Erkek kişiler üçin bar, ayal maşgaly üçinler bar. Son bütün maşgala adalar üçin bar. Feredin gymmadam däl bir gezek alyp uğraşsaňyz iýiňiz aqalary hemmejigine ene şol ullakan kömek bar, ýardam bar, sagdyn ýaşamak üçin. Hiç bolmany köp bir topar keselden halas eder. Ya ömrüniz oldu. Onuň ýa gaýdyşyny ýa şol hiç dökülme beýleki ýa-da magnezium bar. Şolam sünk ýetmezsene beýleki zatlara gaty bolup kömek edýär. Bilen bir tabletka gerek wagt alyp içämen. Ine ýöre erkek kişiler üçin ýa-da Türkmençe onu söýlenip aýdýarsa, prostat. Ol erkek kişinin ikinji ýüregi. Şo söýlenip nämeden bolýar? Ol fizik durmakly bolýar-da. Adam bu şok bilen erkek kişi. 40 ýaşda dünýä boýunça 40 ýaşda 40% ilatın 50 ýaşda, 50% 60 ýaşda, ýa-da 80% 70 ýaşda 90 götürüp ilatın hökman şo kesele duçar bolýar. Dolu formada, ýeňil formasyny, orta formasyny, agyr formasyny. Ýa şo bolmadygy üçin prostata olmaýar. Men muny reklam edip oturmaýan, ýöne diýjek bolýan lazım. Şu birje tabletkasy bolsa, hiç aşan şo kesel golaýmada da geldi. Gorulmaň ýolları kan, ben Türkmenistanly etmänsen Sağlyk saklaýyş ministri ýa-da bir hiç alada etmänsen estilýär bolsan. Sesiňiz gitdi. Turdan bolýar. Alada etmänsen onu halkyň öz aladasyny etmeli bolýar. Onu men ol plan zat barmyş ýa plan zat bolýarmyş ýa peýda edýärmiş däl men özüme 10 ýyllyklyň dowamyny içip ýa iýip ýa kabul edip oturan dermalyň vitaminlerimi hödür edýän. Sebäp adam saglygy üçin şu zatlar zerur. Ýok da ştaýda ýok, näme diýseňiz bar bolýar, şu vitamin kaptalynyň şu aýdan zatdan gaty bolup kömek edýär. Günde birje dänesini şu nasaryň kaptalyndan ataýmaly. Şol Türkiýede ýaşaýan watandaşlarymyz iýiňizde galan çağlygyňyz bar, enatalygyňyz bar. Şolar şo pulda oturmanda ýeke gerek şu ählisini üýşüp alanda da şol bilemem şol taýda $20, $30 boljakmy ýa ýok. Burada inşallah 2-3 aýlap ýeterlikli bar şol. Bir içip başlasalar sonra öldürü maydar ağrım zadım gallı ya yüzü gözüm düzölü etegana geldim. Layta da yaş enelere çağırları gerektir. Şu yönü yaşına göre satına. Şuna ayda başla olsan aydvergin. Bolýany soňky tema geçsek meni bir zat gatyklanyrdy şu Türkmenistanyň prezidentiniň eden bir hereketi var. Ýani öňkü kakasa Ahmet Çalık diýip ýadyňda düşýär bolsa Türkmenistanda köp guruluşlar etdi. Ine şol Ahmet Çalygy öňe kowdular Türkmenistandan. Näçinji ýylda kowdular bilemok, oň ýerine Erol Tabanca diýip birini getirdiler. Onu
7. yılda kovdular. Hawa sonra onu Niyaz Pölön'ün sonra kovdular. Hawa sonra tabanca bilen işleş başladılar. Onu da qarat käbir guruluşlar ettirdiler. Yöne inni näme üçindir gelip oğlu Ahmet Çalıg'ı täzeden çağırýar. Oňla gepleşip geçirýär, Türkmenistany çağırypdyr. Oňla gepleşip geçirýär, şol bizim meýnäki energetika neme bar? Energiýa stansiyasy. Şonu has döwrewap edip gurnamak üçin işläp düzmek üçin käbir nemeleri bardyr da, etmeli meseleleri, çözmeli meseleleri. Şonu has giň işletmek üçin, köprak öňürmek üçin, hem daşarurda satmak üçin elektr energiýany Ahmet Çalıg'ı çağırýarlar. Şoňa tawsirýarlar. Bu taýda men bir zatlara düşünemok. Ahmet Çalıg'a siz başta kovduňuz. Nem getirdiňiz. Şunça ýyl 7. ýylda kovlanmasa büýlem 22. ýyl 15 ýyl mi bolýarmy? 15 ýylyň içinde näme başga adam tapylmadymy? Türkmenistanyň öz içinde ýa bir Türkmeniň öz arasynda energiýeden baş çykýan adam ýokmuka? Bara energetik institut Türkmenistanyň. Günne diýen başlan ýylla näçe sany mün sany student çykaryp otýar. Özlerine ýokmuka baş çykýany? Onu ýene de çağırıp getiripdirler. Cevap verin. Ya ýene de pul paylaşmalymy? Men şoňa düşünmedim. Ben aýdyp bereyim. Başystyny. O Ahmet Çalık diýil ýani Niyaz'ın döwründe Aşgabatda gelen ýigit. O şo çemedan sewdasyny edip beren haňyrda kesijek bir bolar bolmaz fabrigym pretoriýatsy bir kesijek bir zat bar eken. Onu Niyaz'ın goltugyna girip ben taňy babam zat diýip elinden o şaplady edip o şol Türkmenistan ilkinji şol çyğmal birde haryplaryny Türkiýe çykaryn ýa şol aýdýanam men şol jinsy matawaty bizim başlangyjynda şol bu. Türkmenistanyň haýsy maly ýa demesi senaga dönümi Türkiýe çykarlan bolsa bir çetin hökman Ahmet Çalık badyr ýogsa bol näp bol milliardlap dollar alan ýaşatyr. Şol milliardlary getirip Türkiýede şu mal fabrik kurup näme turist kompleks şu taýda da ýa Türkmenler hakyna tutup şu taýda işledi. Ferhat biziň halkymyz düşünýär. Görjekmi sen halajak sen ölçän. Ondan o Niyaz öllü boldy. Ine şoň alan milliardyny görüp çylgyp garyp da ente o milliard on eline 10 milyon dolarym ýokda prezident bolup gelen. Badyr belki 10 milyon ýa 100 milyon ýöne ol muhyal milliardda pul ýokdy. Ondan sonra bir çykyşy bardyr. Eline ýa ukat kanal berdi Muhammed. İlkinji 7. ýyldan çykyşyny. Ine emma aglyňyzdan alyp Türkleridir ýa Türklerin gözümüzün ýagyny otyrdy. Ine şol şeýdi ýani ine şol Ahmet Çalıg'a diýip aýdany. Ine on näşil geçdi boldy. Ahmet Çalık ýene Türkmenistanyň siýasatyny otyrdy. Mundan öňki şol bir 3 ýyllykda şu Türkiýede biziň halkymyzyň şol etjek bolan hereketlerine de daşyndan täsir beren bir şol bolmaly. Onu biz ýurda baramyzda dolsuwdy edip barmyýar. Ýok, bütün şol ýalan. Şol arkaýynca milliardlaryny kime yerleştirmeli, özleştirmeli. 2-nji, 3-nji milliarda girmeli. Enne serep intizayt bolýar. Şo biz meýin gerek. Men on takip edip serep o tarz biz meýle kan bar gaýdardym. Enne şoň sement zawodyny on filtrlerini ýaparlar, gelip çalışdylar, ýetgetler, boldular ýöne. Dogry aýtdyňyz. Näme şunça 30 ýylda şo biz meýin gerek dolandyrjak türkmen spesialisti ýokmy? Bolýan, näde uşarly bu türkmeni? Men bar diýip aýdýan şon. Men hatda birini tanıyanım şol wagtda. Sizin ýaşyňyzda ýaşaýan bir küçüňräk bolmaly. Bar. Ýurtdan gyselyp, ben prosta zıngılan adam. Yani şu taýda resmi ýagdaýda ministerlikle bir zat gurýanam bolsa, düzýanam bolsa, şonu getirip
şondan konsultasiya alman hiçtat edip bilen aklar. Emma yurdun içine şol adam gerek geldi. Ha? Ne için Türkmen'e iyidirmeli? Ha? Ne için olur Türkmen iyidirse Türkmen dastığını doğun arnasını o ilatına halkını doğduk tepesine kurcağa bu zat elinin elinden. Türkiye çıkarma da ya Amerika. Halalgadan yanmaz. Yine son için benden çıkarım bana yurttan kızıp ne sayıl var o devletten bir devlete sergedarlık edip. Şoň işlemeli orny boş duran saňam meni ýanam getirip meni Ahmet Çalykgalyklary otur diýerler. Sebäp bular hökümet bilen diýen narxyny paýlaşyp, gurjak etse kan bilen goran bolçany başlap. Ýa-ni bulan 30 ýyllyk goran şunça atelliydi, näme diýdi, edara diýdi, ýeme diýdi. Hany bilen ýeke köpüklik peýda salyk. Şu atelerde halkımı näme ağıp dönüp ýaşadım. Ya çağırar şu taýda gülü oýnap diýin jarlymy. Ya ýaşatynjary. Ya garlary pensar edip şu taýda ýaşadylar. Ýoga hiç de. Hemme zat ýok etdir. Hana olimpiada dip 17-nji ýylda gordular olimpiada şäheri ay monorels görlähet ol bir ýene bir kuştany Oğuz Hanlydy atelliýdi. Hanımına halka bergen peydası yeka köpük. Dine şu büdjetten buralara 10 milyonluk uğurlayanlarım 100 milyon. Orada hep hasabat sorayan halkımız yoktu. Ama şu tayda men oturan devletimde her bir adam hasabat veriyor. Ola hükümetmiş. Hükümetin yol başçısı bir son premier minister boylanacak bolanda Mona Salih'in bir ayat. Yanlış masamandan 20 yıl olan. Şunu bellettirmediler. Näme üçin? 5-10 ýerde ýalňyş goýup durmasyny parkava edip, strafyny tölemenler. Ene şular ýaly adam premier minister bolup bilermedik. Ýogdum gidip ýatan partiýam ýol başlady. Ene şu ýygnaga howlup barşyna maşyny şotaýdy, ýalňyş ýerde goýup ýa wagtyna çykmagan üçin hem straf belýärdi. Olaram şu bir ay kaýda wagtyny ýygnap durbaň habary. Ene dinle şol gelensizlik üçin şular ýa premier minister bolup bilmedi ýa da şu wetse. Goýmadylar. Bize milyardlap halkyň gözüniň öňünden akdyp durýar. Halk ödülýäni gözli kör, gulaw ker, dili lan. Biz bir hemme başlan ol diýir maslygy uruldy da 30 ýylyň içinde. Burada erkek kişilerde bir gelengsizlik diýip bir häsiýet bar da, şda ýadyma şonu aýdyp geçeýin. Mene kollaşım adamy straf alýar da, öýle de beýle de maşyny goýup borin. Şoň strafynyň pro geçmesini diýip men töleşdirýänne. Accountlaryny girip men tölemesem o ýadyna da ýok. Ana ňaly şonu aýdyň erkek kişilerde kän bir ýatkeşligim ýok, bir gelengsizlik dogry aýtdyňyz. Yok, hakikattan molsu yok. Ol erkek kişi değil, bu strafı tölemedik denen. O geçarın gelengsizlik ikisine de işte erkeğine de denenini de yönü. O erkek hafiyemi yattan çıkararak oluyor. Son için aydiyanlar ben elimizden tekrarlak gelyenim o. Menden o erkek kişiler yoldaşlarım kariyerde katırananların bolup da neyme karmına dinesen denaları yönü soruyor. Şol halkın sağlığı saklaş meselesinde, yani sağlığı saklaş ministerliği, bilim ministerliği, ondan sonra sosyal ministerlik, yani denanlar, çağrılar, kömök, ilat edildi. Şular üçüdünü yol başlatını, ormanlarını tutuşu işler olmasa da köpüsünü denanlardan oymalı düşünüyor. Sizde denanlarda duygur yürek var. Şu mesela içine yürek bilen girýän, diňe aň kelle bilenlerle, bu hasap bilenlerle, şu hasabyň aňyrsynda diýir adamlary görýäňiz. Erkek kişiler köp berde şonu görüp bilen atdyňyň. Sizde şu enelik duýgusy bar, siz bir höwürtge gorup, höwürtgeň eýesi bolup dursunuz da. Biz bolsa şu höwürtge iýimdaşaýan şu nähil gurully, kim gurdy, kim saklaýar, nädip seredi, o zatlary biz känün semmeremde erkek kişi. Umuman alamaz. Ama hana hakykatda näse Cenarlarımıza bine yere soktular. O ene olmasa çağda nirde bilim bolsa. Şu yurtu tozduracak bolsalar öyle çağırmış. Eneni yok etmeli. Eneni bilimsiz koymalı. O zaman bilim. Şu ikisini ayırdım böyle millet yitik gidiyor. Hani 30 yıllap ayırdılar da neticesini görüp oturuyorlar.
Aydı batına şunki yaşlamadık en atası sol pasta meydalarını Sovet zamanına doğduğunu öne pasta bilen periyaktandırılan köprüsü o yerde yerleştirilen. Soňam şu ağzına dandırıp yetiştirilmediğinden ene hana niyaz bene gerayın belasına oturttu. Ha 100 miňlerçe ýigit gitdi otaydı. Ha sonra diğer geziplerin olsa orada näil sagdyn önelgi bolmaly. Bu zatlaryň hasabyny ýörediýän adam ýok. Olsan ondan bir zat diýsen gen görünmeli ýaly, gen görmeliler. Şu taýda entep öýleri bilmän ýa durmuşa çykman ýa ýaňy öýlenip ýa ýeme edip ine giden ýigitlerimiz, gyýlamyz bar. Bägekleň sany näçe? O işläpdir, şu halky ýuwaşyk bilen, şu kökün kesip, şaşalaryny kesip kökün oda umumy tuğdaga syal töňmese ýa-da. Onu bir gün ondan zartylap gaýtmaly. Ine şu mal bir töňe bolupdyr. Ya çağırdan kökürmeli. Şu töňe gullap yaprak berer ýal balyk. Şaha çıkarar ýal ýoksa da olu otur. Töňe ýykylanan soň gumagarlyk gidi. Toýst ýetik gidi ýer ýüzüne. Yani biz Türkmenlik o devlette bir devlette yaşap verelim. Yani şu taýda şu Türkmenin devleti diýilýänler hiç bersin. Ya devlet Türkmenlik diýenler. Bize de bir böylece hak verin diýenler hiç bolmaz. Emma sen 100% hakyň sorap oturmaly devletiň de ol we geday bolup yaşap. Muňa näle düşünmek? Doğru. Ine şu ýene de iň soňky bir mesela diýip geçeliň neme wagtymda bu dogy gitdi. Ine dünýäňde Türkmenistanyň prezidenti ýanky ýene aýryp goýma nemeleri başlapdyr. Käbir idara ýolbaşçylaryny aýrýa, oň ýerine başgalary goýýa, şeýdip sakalyny alyp murta ýelmäp, şeýdişdirip bir zatlar aýdışdyrýa. Onam şu Türkmen teleradio ýaýlym bar, şoň başlygyny Işan Guliýew aýryp, oň ýerine Ýagmyr Nuriýew diýip birini goýýa. Näme üçin onu aýrýa? Näme ýalňyş edipdir? Şolaň öz islegi boýunça watan programmadan görýän we edil şolaň islegi boýunça işlenýär şol. Özleri gürlenok bärdi aýak allygyna diktirler gürleýär. Ýazyp berip oturan, ýa bir ters zat goýmadylar. Ya bir hakikati görkezmediler. Ya o eylede beylede bolyan avariyalar, ya samolyot yarlı, ya eyle beyle bollu, ya yollu. İksan maşin kakıştı, poyut kaktı, eyle bollu, avariya bollu. Şolong zatlary ödleri görkeden oğa, görkezmelip aydan oğa. Şolar näçe ilenmer görkeden oklar, hakikati aydan oklar. Tädirikler bolanna şolar ýaldatlarym aýdyp durmaly. Ne plan pandemiyeden plança adam öldü, ne plan hospitalla plança näme boldy. Samolyot, vertolyot ýarly näçe tapar ana on aýdan oklar. Eskerler ýok bolýa, on aýdan oklar avariya bolup. Ne öýleriň isleýän dadyny telewiziýa şu wada çenni edip gelýär, aýdyp gelýär. Ýöne näme üçindir? Şu tele ýaýlamyň başlygyny aýrýar, ýerine de başga birini goýýar. Bu ýerde de näme bolup biler? Şu 92-nji ýyldan bäri şu tele ýaýlamy ýa Türkmen radio tele ýaýlamy da hem mejur sonuçuna ýerdi. Radio telewizyon edýärdi rus dilinde. Şolan şu 30 ýyllar hiç bolman 10 mäsle çalışyrdy. Her saparın birim getirip koyya, bunu yıl yarıma yetirmen, Niyaz'ın dövrüne her 6 aydan çalışılırdı. Bu veren kemçilikler için ya 3 gün edebilmedikleri için ya da değerli ya değişli programlar. Canlı giyce o ne şol vatan satan programınızda şu peşinden şol ömür yankı Kurban olu oğlunun adını bir 3 yıl gedip tutuyorlar. Arasında da başa ol eydiydi beydiydi şöbülenip geçe yöre diýen zatlarynyň birini bir hatabat berdi diýe aýtdy diýe sen özüň bir dinläp gören şo hatabat berýän ýa hatabat sorýan ýok bildiň ýa-da ýa-da gawarýa rot diýe orstoryň gepleýän agyz bar olum diktir Türkmenistanyň prezident bar bolsa şo diktir Vatandaşlar programmasını alıp baryan şo ýigit bilen şo ikisi. Olunam agzyny diýmelsini ýazyp salyp berýän Viktor Haran.
bolluğu tordu ne mesele yapıldı. O sonra olsan kimin yanına diýseniz men ýanymda şolan adyn prezident diýip tutma. O wazipe birinjine bir kanun gelen adamla basyp alan wazipesi. Ondan bizim olar ikrar edýärse prezident diýip. Ýok. So bir kanun şu kursyny alan adamlar diýsen jenayetkar topar diýen ýa terror toparyn ýol başçylar diýen. Has gerçekli var. Şäp ondan bir halk dinläp otur. Ha o prezidentmiş. Bularym onu adam prezident diýip tutýarlar diýip. Ýok. O adam münasip bolmagy üçin gaty geçmeli lokan ýolu bar. On halk saylanmadı. Bulan hiçbirinin halk saylanmadı. Niyazov'um, Berdi Muhammedov'um, on doğmasının. Onun için halkın saylanmadı. Adam seni enne olara karşı durup olar prezident diýip baýsap gaty geçikli bolmuşar ýa. O var da bakırım son ol İsa olayı faýrysyn. Erti oň ýerine Gurban oly goýsyn, ýetkejek zat ýok. O pakirleri nämesin bir halkyň öňüne ýalana çykyp tans oýnanmasa galan zat etdiler şolaň adyna bagyşla. Şolay diýende menim. Oturlar ha diýip. Onu getirsinler Cemal Saparova bilen Gözel Şagulywan goýsyn, ikisini bir kursa otursunlar. Şolara höttesinden gelýär, şolary dinläýsin har. Başa habara merekken. Yarınca kahve okan otur hayran halen. Bizim halkımızda men sizden biraz uzakrak yaşan şeyle çöpüm vardı. Bizim halkımızda böyle de bir sümksüz plastilin adamlar olacak yani. Hayran halen olsanız zaten dinlep görüp böyle de. Haydi ene doğurdu kabılar bular süit berip buluttuk. Niyasot o Gözel şahyra sen nädip ýaşardyn näde sen ölsün. Ýaşap ýa sen onun ýerine gelene onu 14 ýyllap 15 ýyllap öldü. Indi on doğmasan sen bolmasan men näderin. Biz variant çakşula ölmesen olsaýdy dilegim bar. Men emir şula ölmür ýüzleşip halkyň söýleşip atdym bar näme diýerken. Näme? Inni şu gene de bir aýryp goýan adamlardan aýdyp geçeýin. O Gelli Mamedova, ýa-ni Lewap welaýatynyň häkiminiň ornwasary aýal maşgaly ekenne. Oň ýerine ona aýryp ýerine kemçilik, düýpli goýberen kemçilikleri üçin diýe. Onam aýryp ýerine başga bir dinan maşgalany goýýa Ogul Cennet Berdiliýewa diýe. Olaňym ady familiýasy boyunca olam ahallı bolmaly, Ogul Cennet Berdiliýewa bolsa, Geldi Mämedowa da ahallı bolmaly. Garada Lewapla goýaýan ok ýerine. Yok. Ýeme de o beýnen ýüzüni ýumaýyn. O rejime kim hyzmat edýän bolsa delýärler öňünden näme şowly power ýani näme üçin hyzmat edýäni soňuny bagyşlanmaly götüne depil wezipesini boşaltyp oturjagam belli däl. Odan depe tarap erkek kişilerin ýoly denarlarym hana da şowuzyň aýaly turmasyn. Yani şol kemçilikleri düşünýär. Näme kemçiligi bar? Sana nädip hyzmat etmedi? Yani Aşgabatdan baran komissiýanyň öňüne mektep okuwçylaryny getirip oturtmadym ýa ýatyrtmadym. Ya diýen milliardlaryny da uğratmadym Aşgabatda. Ha? Ya şu çarjyň halky ýagyp ýüpekge ýady baýyrdyň sen onu wezipeden. Näme üçin? Sebäbini aýdana. Sebäp ola eýam töledi, berjegini berdi. Ýöne ola holtumy günün iştäse açylyp durdy. Şonu üçin etme onu olay ýalyny mümkinçiligim ýok, ýagdaýym ýok, islegim ýok. Ola möwde ogurlajak zadyny ogurlady. Indi gidip Aşgabatda çağılarynyň aksyklarynyň arasyna ýaşajakdyr da ýa-da Türkmenistana gaçyp gidip. Ne boldy? Başa işlat ýok. Bu getirenen bir kil ogurlar bilem gider. Bolýar. Şoňa ýerli halk saýlamasa, ýerli halk tanamasa, bu ýerli halkyň önelgesi ýa çağasy göbek gany dökülmedik bolsa, nädip hyzmat etsin? Bularda umumy türkmen düşünjesi ýok. Bellenýän kadrlarda. Orada şol ýerlilik düşünjesi. Men ustadan bellediler, men bir alybilenmeýärdim kidip edýän oýun. Soň bu halkyň gününe gary ýasyny işleri ýok. Şeýle. Ana şeýle şu mesele. Näme halmada bu taýda boldy da elin wagtymyz bir sagat boldy.
Yine de hava, yine de bir gepleşigimiz var häzir. Gayrat edin. Bolýa bugünkü gepleşigimiz beýle uzağa çeker öýtmedi. Bir ýarym sagat bolar öýtdim. Onu gysgaça şeyin diýdim bolmady. Hayır, benim doğru bilmedim. Bağışlarsın da bırak etsin, bağırat var. Bolýa Vatandaşlar sağ olun, sağ oturun. Hem benimle oyunuza sağlıkta görüşelim. Öyle çağırın. Dedim sağ olun, çağırın. Bu için işinize üstünlük. bolýa sag bolun hemmeňiz.